Esselamu aleyküm Türkmenistan halkı. Bizim Türkmenistanımızda şöyle bir bolur olmaz bir gelişsiz bir nämeler vardı. Yankı adamların bir например aydalı bir prostoy adam olsun ya beylek adam olsun şoň ýanyna bir ya bir polisiýanyň işgäri ya da bir häkimlikden ili çinovnikler bir yani salamlaşıp näli gowmuň zat diýip bir habarlaşyp zat etse özlerini umuman özlerini berip goýýarlar şolara. Şo memden gowy gepleşdi, men dostum, men şo bilen aramsaz zat diýip. Ýok adamlar. Beýle oýlamaňlar. Olar prosto olaryň size gülüp ya da bir habarlaşyp bir zat edeni onu bir ýanky näme üçin diýip oýlamaň bir size bir gowy tarapyndan diýip. Ýok. Olar prosto bir sizi использовать etmek üçin de sizin arkanızdan bir zat bir informasiýa alýar, o bir onun bunun nämelerini eşdiýär. Şoň üçin hormatly adamlar, munýaly özüňizi aldyrmaňlar, munýaly ýanky haramçylyk edýän adamlara. Ol polisiýa, kenbe, penbe, olar bary haram iş bilen işleýän adamlar olar. Näçelim begunahy adamlar türmäge gitdi, näçelim begunahy adamlar öldü olaryň elinde. Sizem bir olaryň elinde gowurjak bolmaň. Gayrat edin adamlar. Siz halk bilen adam, olar bilen däl. Olar üçin siz bir köpek edem gerek däl. Eger siz gowy bolsaňyz, siz halka gerek. Halk siz bilen, hormatly adamlar. Şoň üçin olar ýaly ýalňyşlyk etmeň. Gayrat edin.